Bugün vakti büyük gün agayb edilýän sebebi büyük ustad Hönmeli. adamlaň ojalyny ters ýagmyr Nurgeliýew diýen adam ol gaty büyük adam. Tuğulmy ana ogly Rejabaga ağamyz men ağam şuň ogly berýär. Tuğulmy Allah'dan rızaycan köp görmedin. Şu toyda şu toy Rejabaga ojalyny birinji toy. Birinji hem iň soňky diýilenokda. Tuğulmy birinji toy men diýjek bilen ýene-de toylary da näme garşýar. Yani. Tuğulmy Batyrjanam öz inimiz batly bolsun. Boş oğullary bolsun. Beýler bolsun. Oğullary bolsa Rejabagyň artary bolýar. Ýagmyr ağa şuň tirtegine garanlar. Şuňam däller. Bir ay öňünden tirtegini al. Derede oturanlar şu adam ýanymyzda duruladym. Men kän gurlap durmaýyn. Men diýje gutlaýan. Toýlary toýa ulaşdym. Geliniň aýagy düşdüm. Kän gurlap nimetmeýin bir kany tasap berin soňundan Rejabaga düşmäsin. Tamam. Sağlygyny düşündirýän men. Gör bakaly. Şuň şu toyda meni halipalarym ýok. Allah razı bize şol adamlar sungat oýkutdy. Sungat oýkutdy. Inni siz egermeli, siz alyp çykmaly diýenleri oýkutdy da eline medip beren nokta ene ucundan tut diýip galan ödüm. Alyp çykmaly. Tamam. Inni ortasynda ýapyşyp bolmaly. Soňuna sen çykmalylar biz. Şol adamdan kunwady ölmedin, gitmedin diýip biz alyp çykmaly. Biz on ne diýip bolsa alyp çykarsan Allah ýol bersin. Şol adamlar arkyny ýatarýarlyga etjek bol. Ne diýip Ýa-da. Şuň Rejabaga toýuny men bir ýerde otary çalýan halymam däl bolim. On diňe malla haýyp atamam sana nokdum. Ýöne men şu toy bolansoň mallaga da bardyr şu toýda, kurlaga da atamam bardyr. Täşmeme tufan ol garra tamamladyr. Gar hemme başlaryň matymy hemme şulajokdy şu üstünden teret durandyr. Elbette şolar osat berse şol adamlar ölmändir diýip umaralansa Gör bakaly. toy gutlar. Ýa-Allah. Şolar kömek etse anlajan. Çal berýän. Gör bakaly. Tamam.
İnşallah.